Dokuzynjy jelese bidgatlary tanymaklyň hakynda Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Öten agşam bir gaýdaň üstünde gürrüň etdik. El mutabi'atu kema tekunu fil fi'l kema yekunu fit terk. Femen wazaba ala fi'lin lem yef'alhu eş-şari'u aleyhissalatu vesselam fehuve mubtedi'un. Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleýh Mirkadyň mukaddemesinde şuny getiripdir. Başga-da näçe kitapdan, öten agşam şony Eşretül Lemaatdan, jeldi ýekinden we Imam Azam rahmetullahi aleýhiň kitabynyň şerhinden şoparym bir küç ýerde men şo gaýdany aýdyp berdim. Gaýdan gürrüň näme boldy ki, el mutabiatu kema tekunu fil fi'l. Pygamberiň ýüzüne düşmeli. Şu pygamberiň yzyna düşmeklik edenini etmekde bolşy ýalak, ýekunu fit-terk, etmedigini etmelilerden diýipdirler. Onsoň sadaja ony türkmençe edip baýragymy terjime etdim. Şu mana çykdy ki, pygamberimiziň bir işi edeni etmeklige delil we bir işi etmedigi etmelilerlige delil bolup çykdy. Wagty etmäpdir dämi? Etmelilerlige delil. Onsoň geçen jelesede şuň hakynda men bir şey towzihat berdim. Bu gijede Şuň hakynda ýene bir amyýanarak mysallary, şu öten agşamky gürrüňe görä degişikliräk, şo mysallardan ýene men açyklap munda beresim gelýär, ta ki şi mesele gawy edip biziň wujudymyzda, zehnimizde zehinleşim bolsun. Ta ki näme sünneti bedgatdan, bedgaty sünnetden tanymaklyk bize näme bolsun, asan bolsun, bir kyn zat däl şi. Çün şi ýaňky kaada, Ýagny Pygamber Hudaýyň yzyna düşmeli bolsa, edenini etmeklikde-de şoň yzyna düşmeli, etmedigini terk etmeklikde-de şoň yzyna düşmeli. Şu bir beter bir, bir sadaja asan bir gaýydyş. Pygamber etmäpdir hem etmeli. Emma o tarapdan hem pikir edeňde, müteessifana şu bedgatlara mubtala biziň musulman doganlarymyz şony özlerine ulakan bir gaýda we kanun edip çykarypdyrlar. Çünki pygamber etmäpdir, etmeli-dä, ýok, etme diýmäpdir diýip, şu taýda näme etýärler, özlerinden bir süri ämallary sogap diýip, ybadat diýip, Hudaý bilen pygamberiň aýdany ýaly edip, adamlaryň arasynda gawy suratynda şol jaýlaşykdy. Arada-da, öňräk ol wagt geçdi oňa, bir Hudaýyň bendesine şul namazdan soňra edilýän sünnetlere, okylýan Kuranlara biz, baba, şeýle-şeýle şuny millet şerigatyň hokmy diýip etýär, ýok, biz beý diýip edemzok muny diýýär. Men diýdim, birçe tarap sen terk et-de göräýsen şuny diýdim. Sen birçe sabar öýle namazdan soňra, sünnetden soňra sen üýşüp doga etmäň, saňa näme lakap dakýarlar? Wehhabi diýerdim ýa diýmerlermi saňa? O şerigatyň hökümi bilip durlar şony. Ýani sen marahym aňry başyny bir şerigatda bar zat düşünipdir millet müteessifana. Hadisde gelýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam mübarek bir sözi bar. Eýýuhan nas, eý adamlar diýipdir. Leýse min şeýin yukarribukum ilel jenne. Hiç bir zady ýok diýýär Pygamberimiz ki, sizi jennete ýakynlatsyn, size sogap bolsun, Allah şondan razy bolsun, we ýubaidukum minen nar, we sizi jähennemden daşaltsyn, günäden sizi daşaltsyn, illa kad amartukum bihi. Meger men pygamber diýýär, size aýtdym diýýär. Jennete sizi ýakynlatýan zat bolsa, jähennemden daşaltýan zat bolsa, Pygamberimiz diýýär, hiç bir zady ýok ki men aýtdym, we leýse şeýun ýukarribukum minen nar, we hiç bir zady ýok ki sizi jähennemiň oduna ýakynlasyn, We ýubaidukum minel jenne, de jennetden sizi daşartýan bolsun, illa kad neheytukum anhu. Meger men sizi şony etme diýip aýtdym diýip pygamber. Pes onda wede ştada pygamber Hudaý sana şu mübarek kebş. Näme diýdi? Leýse min şeýin ýukarribukum ilel jenne. Hiç bir zady ýok ki sizi jennete ýakynlatsyn. Sogap bolsun. Allahyň sana ryzaýaty bolsun. We jähennemden sizi daşartsyn, günä bolsun, bedgat bolsun, meger näme etdim diýip, men sizi şoň hakynda agahi berdim diýip. Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem'iň şu aýtýan kebinden menzur näme? Leýse min şeýin ýukarribu. Hiç bir zady ýok ki men sizi jennete ýakyn etýän bolsa aýtdym. Näme menzury? Menzury bi dünýäň umurlary däl. Şon geçen jelesede aýtdym ki, Pygamber sallallahu dünýäň hakynda entum a'lemu bi umur dünýäkum. Dünýäki umuryňyzy özüňiz gowy bilýäňiz diýdi. Hurmany näme hurma ekjek bolsaň, Pygamber sallam Medinä baranda bi hurmany ibar diýip bir zat bar, hurma bag şeýle şahasy göňe çykýar, içinden ýa hurma hurmalygy. Onam şu erkek hurmaňkydan getirip şu orkajyňka goýmaly bir bölejik. Onam şo bir 15 güne daňyp goýýarlar, soňram ony açyp aýyrýarlar. Onam şeýdip joft gezýär bolýar hurma bagyňky. Başga baglaryňky ýalak däl. Allah Teala Kuranda we erselner riyaha lawaqih ýelleri biz bogaz etýän edip iberdik diýýär. Şu ýelleň üstünden gerdefşani bolýar. Ýelleň üstünden şoň zat içindäki zatlary pytrap, ol orkaçy baglar, bugdaýlar, pamyklar şeýdip bogaz bolýarlar, şeýdip miwe berýärler. Pygamber Hudaý sen bulary görýär, näme etýäňiz? Onda ýa Resulallah şeýle-şeýle şuny hurmaňkydan, erkeňkiden orkaç açyp arada goýmasak bolanak. Pygamber sallam diýipdir, Allah islese berer diýipdir. Pygamber sallam bagdaryny bilmeýärmişdi ki. Allah size berer diýdi diýýär. We şo ýyl hurma dogry bolmady diýýär. Pygamber aleyhisselam şonda şu kep aýtdy diýýär. Entum a'lemu bi umuri dünýakum. Dünýeki umuryňyzy ki näme ziraat etmeli? Näme hurma gawy bolýar? Näme arpa bugdaý gawy bolýar? Özüňiz gawy bolýarsyňyz. Muny özüňiz gawy bolýaňyz. Muny ummatyň öz boýnuna tabşyran musulmanlar öz imanyna görä, öz dinine görä halal haram saýgaryp barahym, öz umuraty dünýewi roşt berjek bolsalar, beribermeli. Emma Pygamber sallallahu aýtýan zatlar sada näme? Leýse min şeýin ýukarribukum ilel jenne. Hiç bir zady ýok ki siz jennete ýakynlatsyn. Menzur näme? Ämali dini. Şol hurma ynsan jennete ýakynlatmaýar. Bugdaý sen jennete ýakynladanok. Arpa sen jennete ýakynladanok. He? Bilmeýän tüw ekmeklik sen jennete ýakynlan, ol sen öz işiň. Halal haram saýgarsaň, o jüdägäne bir zat. Emma Pygamber sallallahu aýdyp duran kepi näme hakynda? Leýse min şeýin ýukarribukum ila jenne. Hiç bir zady ýok ki jennete ýakynlasyn ämaly dini. Ýani bir şey amallar, ibadatlar ki biz şony etýäs we şondan sogap hantyma bolýas. Pygamber sallallahu aýtýar, her bir ameli ki şondan sogap bolsa, men size şonuň hakynda aýdandyryn. We haýsy bir zady ki, we leýse şeýun ýukarribukum minan nar. Haýsy bir zady ki cehenneme ýakynlaşjak bolsa, benami ibadato, günaho falan Şony näme etdim men size onda aýdandyryn diýýär. Ondan şu taýda indi näme etmeklik gerek? Şu taýda Pygamber aleyhisselam her bir zat jennete ýakyn etýän bolsa aýdan bolsa, cehennemden daş etýän bolsa aýdan bolsa, şu aýdan zadyndan binamy din diýanet hiç bir zady ne kemeltmeli ne käneltmeli. Hakymyz ýok şuňa. Sadaja gürrüň, her kimde akylyna gelýär, şu bäş wagt namaz. Şuň durmaly ýeri belli. Barmaklaryňy niräk bakdyryp goýmaly. Ruku gideňde niräň gözlemeli. Sejdä gideňde niräň gözlemeli. Dik durkaň niräň gözlemeli. Öňçe Sübhanekany okymalymy? Owalky rekatda Auzubilla okymalymy? Ikilenji rekatda okymalymy, okymaly dälmi? Ruku näçe, tesbihat näçe aýtmaly? Sejdede näform ýatmaly? Butaň ýere degmelimi? Zenanlaryňky näform? Erkekleriňki näform? Etteýatony owalky rekatda okymalymy? Owalky rekatda okymalymy? Ikilenji rekatda okymalymy? Dört rekat bolsa näme form? Tamam. Kitabu salat ýazypdyr pygamberiň aýdandan. Namazy eýni şu pygamber sallam aýtşyn ýaly entejik üýtgetseň näme diýer? Aýt bally, namazyň öwürläp oky. Näme edipdir? Şu pygamber aleyhisselamyň namazy okaýandan üýtgedipdir şony. Üç tarap sejde etsin bir adam. Sejde teleke zatmy? Iki tarap ruku etsin. Teleke zatmy? Iki tarap alkam okysyn. Zahyran teleke zatmy? He? Ha, 4 rekatyň ýerine 6 rekat okydyn, zahyran teleke zatmy? Ertir 2 rekat sünnetini 4 rekat okydyn, zahyran teleke zatmy? Hä, Pygamber sallallahu edenini etmekliginden birazajyk artdyrsaň, ýa kemseň, ýa gyşartsaň, ýa sejde wajyp bolar, ýogsa-da külen namazyň batyl bolup, ýamaşjadan okymaly bolýar. Şol sadaja delillämi? Pes onda Pygamber Hudaý sallallahu bize näme sogap bolsa namazdan, arazadan, haçdan, Zekatdan, ahlakdan, reftardan, kerdardan haýsy bir zady ki Allah Taala razy bolýan bolsa şony bize kökezipdir, bir tertip goýupdyr. Şo tertipden ne kemmäne jazaň bar, ne känmäne jazaň bar. Onsoň wagty şeýle bolýan bolsa, namazyň gademme-gadamynda pygambere görä bolmaly, gyşaraňda saňa sejde wajyp bolýar diýip durlar, ýa aýby ýok, munyň halap sünnet ýöne öwürläp okymak gerekkä diýip aýtýarlar. Biz näporum gelip sünnetden soňra gelakanam Häk etmeli, ýamaşa üýşüp elin galdyryp doga etmeli. Palanjan Kuran oky, ýamaşa üýşüp doga etmeli. Turup gitjek bolanda ýene doga etmeli. Biz näporym şuňa jüret etýäs? Sen namazyň özünde jüret etmeýärsiň artdyrmaklyga, näme diýip namazdan soňram artdyrýarsyň? Ulakam bir gürrüň. Şaýyp bir ýer diýsin-de, namaz tökenipdir. Namazdan soňra ygtyýarymyz bar diýsin. Ajap bir gürrüň. Meger pygamber namazdan soňram zindigi etmäpdirmi? Pygamber namazdan soňram näme amal edipdir? Eger şu namazdan soňram, sünnetden soňram bir amaly bar bolsa ki, bizi jennete ýakynlatýan bolsa, mahal zat ki Pygamber sallallahu şony aýtmasyn bize. Bolarmy sen aklyňa gelýärmi? Sünnetden soňram bir amaly bar. Hudaý Taala şony gawy görýär. Özi aýdypdyr ýaňy, Leýse min şeýin ýukarribukum ilel jenne. Hiç bir zady ýok ki siz üçin sogap bolsun. Meger men size aýtdym, we hiç bir zady ýok ki, günä bolsun, men size aýtman goýmadyk bolsam, men aýtdym diýýär. Pes onda namazdan soňram pygamber aýtmapdyr, ýok, şo taýda pygamber eger bir zady sogap boljak bolsa, hetmin şony aýdardy. Ki aýtmadygy näme? Şony aýtmadygy etmelilige delil. Muňa-da delil bereýin. Ine hem öten agşamda şoň hakynda gürrüň etdik. Pygamber sallam bir hadisinden men amile amelen Her kim bir iş etse, Leýse aleýhi emruna, biziň dessurymyz ýok etmeli diýip, fehuwe reddun, merdutçy diý. Sünnetden soňra üýşüp doga etmeli diýip, pygamberiň dessury ýok. Sünnetden soňram oturyp Kuran okyp biri bar ahim ämin diýmeli dessur ýok. Pes onda her kim bir işi bename sawaby, ebadaty, ameli dini etse, Şoňa pygamber et diýip aýtmadyk bolsa, şo näme merdut daş. Delil bereýin indi. Näde kem wede? Şu wagt namazdan soňram Näme ýan gurun da wede? Namazdan soňram pygamber zat diýmäpdir ki. Şunusyny gurun geçip goýanda. Şu biz hatym okaýas. Şeýdem. Şu biz hatym okaýas. Ine kemde 28-nji gece inşallah hatm eder. Başga ýerlerde hatm etýärler. Hop, bizde hatm okyp dur, sahabalar da hatm okypdyrlar. Bizde hatm okyp dur, tabeýler de hatm okypdyrlar. Bizde hatm okyp dur, tebe tabeýler hatm okypdyrlar. Arka arka şu hatm hemişe okylyp gelýän zat. Bizde hatm okaýas. Olar da Kur'an aradaýda hatm edipdirler. Bizde ine kim aradaýda Kur'anyň ahyrazyny hatm etjek. Hop, Hatym bolandan soň biz üç doga etjekda. Pygamber Hudaý şoňa hakynda näme diýýär? Sahabalar şoňa hakynda näme etdirler? Hanefi mezhebiniň kitaby şoňa hakynda näme diýýär? Hatymdan soňra üýşüp doga etjek bolsaň, dogry däl diýipdir. Nirde gelýär? We de hatym bir gowy zat. Hatm etmek de bir gowy zat. Hatym bolandan soňra tamam bolupdyr. Biz bir däne zady özümizden artdyrypdyrys. Näme hakynda? Ol zady ki pygamber şun edipdir, şo zady etmedik zadyny artdyrypdyrys. Ol zady ki sahabalar hatm edipdir, şondan soňra etmedik zadyny artdyrypdyrys. Etmedik zatlary näme? Üýşüp doga etmeklik. Doga etjekmiň? Hendiýede jeldi penç bäşinji jeldinde 318-nji sefesinde gelýär şu zada. Ýekeje özüň doga etjek bolsaň hatm Kurandan soňra munda irad ýok. Doga etjek bolsaň ediber hiç müşkil ýok. Emma gelipdir nädeken bolsa yukrahu ad-dua mekruh ýagny günä doga etmeklik günä diýipdi. Ajap bir gürrüň haý. Kuran okamak günä, namaz okamak günä, ajap bir gürrüň. Wagty sen namazyň, Kuranyň şerigaty görä bolmasa, sen şu namazyň, Kuranyň mahyň günä bolupdyr. Yukrahu ad-dua mekruh dogany haçan? Inda hatmil Kuran bi jamaatin. Jamaat bolup doga etmekligi mekruh görlüpdir. Bir özüň okajak bolsaň öň ýanjagyna ybadat etjek, okasaň okaýaň oň muşkili ýok. Ýukrahu ad-dua inda hatmil Kuran bi jema'a. Jamaat bolup hatmy Kurandan soňra üýşüp doga etmeklik mekruh. O näme mekruh? Li'enne nebi li'enne hada lem yanqul anen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber şunu etmäpdir. Pygamber de hatm edipdir. Arada da saňa diýsem o sahabalar da hatm edipdir. Tabeýinde-de hatm edipdir. Tebe tabeýin hatm edipdir. Şo tada bir emeli dini namazdan soňram ygtyýarymyz bar, halan işimizi etjek-de, ýok. Pygamber-de hatm edipdir, sahaba-da hatm edipdir. Şolar şondan soňra üýşüp doga etmäpdir. Pes onda sogap bolsa pygamber şuny aýdardy. Şunyňy dogry däl diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýtýan kimi? Bu bir gürrüň. Ýene bir mysal. O-da geçen gijelerde geçen gürrüň. Bizde, ýaňky Ramazan aýdan hatm okypdyk. Ramazanda gaýry Ramazanda hatm okylýar. We sen görýändirsiň aýatlarda, üýşmeleňlerde näçe hatm alyp geldiň? 5 däne. Sen näçe hatm? 10, seňki 15. Üýşüp doga etýärdi. Gördüňmi şu zady? Ha. Üýşüp hatm alyp gelýärler, falan hüjreden 10 hatm, ondan 15 hatm, mundan 25 hatm. Şeýdip baran hatmy üýşürip, onsoň üýşüp doga etýärler. Hatm edeniň, hatm etdireniň munda bir irat ýok. Hatm etdirden sogabyny bagyşlaberiň. Palanca meň bir ene-atama sen doga hatm edip ber, Kuran hatm edip ber, irat ýok. Puldan çürim okymasa Hudaýdan çürim okyda. Emma Bezaziýe, Behamişi Hendiýe altynjy jildinde 380-nji sefesinde şu işe günä diýipdir. Hatm okydyk diýip üýşüp doga etmeklik, ýukraha ad-dua inde hatmil Kuran fi Ramazan ew bi jemaatin harija. Ýa jüdägäne bir Ramazandan başga jüdägäne bir jamaat bolup üýşüp doga etmeklik hatm Kuran okydyk diýip şu diýe günä diýipdir. Li'enne hada lem ýenkul anis sahabe. Pygamberliň sahabalary etmäpdir. Ýani wede şu bir hatm etme bir ibadat daşy. Şu ibadaty Sogap zady hetmen Pygamber sallam edenini gözlemeli. Sahabalaryň edenini gözlemeli. Eden etmedigini näme biljek? Öten agşam aýtdym-a, Hanefi mezhebi gözlemeli. Men şuny nirde aýtdym? Hanefi mezhepde aýtdym. Ýene bir hadysda gelýär. Pygamber sallam näme diýýär? Kad taraktukum alal bayda leyluha kanahariha. Men size şeýle bir şahra hakykata Özüm-ä ölüp barýan, özüm-ä dünýeden barýan diýipdir. Emma men sizi şeýle bir ýola äpberip barýan, siz üçin şeýle bir ýol getirdim ki, onuň gijesi, gündizi, bagyşla, gijesi gündiz ýalyk diýipdir. Leýluha kenehari. Şu ýere men bir açyk ýol getirdim siz üçin. Sogaby, günäsi, ha, halaly, haramy, dogrusy, hemme zady belli diýip. La ýezigu anha ba'di illa halikun. Şol hak men Kuran sünnete mutabyk ýolumdan mer bir adam meýl edip başga bir bedgata mubtala bolar, meger ol adam ýeke heläk boljak diýdi. Ki meniň ertir kyýamatym onuň şefaatym nesip etjek diýip Peygamber aleyhisselam. Onuň şu bir bir aça ýol, onuň şu şu bir aça ýolda sen gelip indi nälekem ýarymydan okymaklyk, jynazany üýtgetmeklik, namaz jynazany üýtgetmeklik, onuň aýy 40 ýüz ýyl diýip üýtgetmeklik. O şoňa meneş nägadar bedaatlar bar, etikadi taýdan, ameli taýdan gelip de bar hem şun arada bar hem suratynda Özüňden burada artdyrmaklyk musulman dogan şu bir gaty bir gynanç. Bir kişiden hadis okaýyn, gürrüň tokudaýyn. Ibn Mesud radıyallahu anh näme diýipdir? Sahaba Peygamber sallamyň ýary Hanefi mezhebinde kök şoňa barýar. Ittebi'u atharana. Biziň aýdanymyza görä boluň. Biziň edenimizi gözläň. Ve la tebtedi'u. Bedgat döretmäň. Jedid biziň edenimizden başga bir iş etmäň. Fakat kefeytum. Näme sogap, näme günä bizde aýdandyrys. Ittebi'u atharana, biziň etişimizi gözläň diýip. Ve la tebtedi'u, jedid zat döretmäň dinde diýip. Her näme bolsa, fakat kefeytum, biz siziň etmekligi, näme sogap boljak bolsa size kök edendiris diýip. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh näme diýýär? O diýýär, kullu ibadetin lem yeteabbedha ashabu Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fela ta'buduha. Haýsy bir zady ki, haýsy bir ibadeti ki, ashabu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etmedik bolsa, Siz-de şony etmäň diýipdir. O näme diýip? Fe innel awwal lem yeda lil ahir makalan. Ol sahabalar, tabiin, tabiin, sahaba da sahabalar indiki geljeklere sogaba, ibadete gerek galsa hiç kime keplemene jaý goýmady diýip. Hemme gerek zady aýtdylar diýip. Fettakullah ya ma'şarel muslimin. Eý musulmanlaryň jemaaty, Allahdan gorkuň we hudu bi tariqi men kana qablukum. Ötenleriňiziň ýoluny tutuň diýip. Bir zat türkmen gadym ýol diýýär şeýle. Sen şu gadym ýoluň kim şo? Hanefi mezhep. Gadym ýol falan tagsyr de. Gadym ýol 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl mundan boldy. Gadym ýol Hanefi mezhep. Gadym ýol diýip bar sen sen tutjak bolsaň, han gadym ýol? Gadym ýol boljak bolsa 50 ýyl mundan bol. Öle pişirilýän tam asyl iýilmermişdik. Dadylmaýanlarmyşdyk. Datsa da barahan datjyk tüýkürerlermişdik. Han gadym ýol. Aý şu bakan gadym ýolmuş. Gadym ýolda zenanalarymyz haýa etýärdi. Ha, erkek görende sowulýardy. Hany gadym ýol bu ulakan tagsyr diýip heleli bilen elleşip ketdi. Aý şu gadym ýolmuş. Ne bakan şeýle gadym ýol şolýan bolsa, gadym ýol näkim ol? Gadym ýolda biz zatlar, biz zatlar ýok musulman dogan. Ýene bir iki tane hadis okyp bereýin. Tabi'i Ebul Aliye tabi'i näme diýýär? Aleykum bil emril awwal allazi kanu aleyhi qabla yeteferraku. Şol awwal sahabalar Tabein, tebe tabein näme ýagdaýda diýanatda şolaň aýdanyna görä boluň diýipdir. Näme diýip? Çünki şolar din diýanaty Pygamber aleyhisselam üç däne garny täýit edipdir. Men garnym diýipdir, öz garny, öz baý wagtynda. Sahabalaň garny, tabeinleň garny. Şu üç däne garny Pygamber täýit edipdir diýanatda. Diýanata gezek galsa, şolaň agzyny gözlemeli. Biz indi olar näme diýipdir, näme diýmäpdir habarymyz ýok ki. Hä, habaryň boljak bolsa, mezhebi gözle. O soňky kepşi Ibn Kesir rahmetullahi näme diýýär? Wa amma ahlus sünneti wal jamaa. Ahli sünnet wal jemaat näme diýýär? Fe ýekulun aýtýarlar, kullu fi'lin aw qawlin lem yethbut anis sahaba. Haýsy bir kep, haýsy bir amal ki sahabadan sabit bolmasa, fe huwa bid'atun diýipdir. Şu bedgat diýip aýtdy. Sahaba etmäpdir, tabein etmäpdir däl. Şoň özi hotbahut ulakan delil. Li'ennehu lew kana haýran lesebekuna ileýh. Eger şol bir sogap diýip edilýän zatda bir zady haýry bolsa, şolar diýe bizden öňe düşerdi diýe. Li'ennehum lem yetruku hislatan min hisalil haýr illa we kad badaru ileýha. Haýsy bir zady sogap boljak bolsa, şoly öňe düşle bizden. Fe şo taýda musulman dogan Maňa saňa sen şuňkun şu öz aramyzda bara behterin şahra hakykat näme Imam Azam rahmetullahi aleyhiň mezhebi bu şu mezhebi gözlemeli. Bu hemme mesaillerde ahun boldan takdyr nirde aýtýan diýip durmaklyk gerek ýa. Emma şu ihtilafi meseleleriň wagan hakykatyna ýetjek bolsaň, wagan çyn dogry haýsyny biljek bolsaň näme etmeli? Hanefi mezhepde maňa ýazyp beriň diýip. Emma sen Kur'andan, sünnetden özünden delil getirip bu gün Her kim özüni marahy öwe çeken kişi bolýar. Her bir jamaat şeýle. Ha. Hatda sen kafirler sen kafirlik bilen ortaň marahyň Kuranyň üstünden öz ýany özi delil tıraş et diýip biziň alyp barýan ýolumyz hak diýip. Kafir kafirlik bilen Kuranyň bir aýatyny tutupdyr nauzubilla. Şu tamam mantygan türkmen sähraň marahyň şu alaň talaňa salan şu bedgatlar ara ýoň eden zat näme? Kurany sünneti öz aýdanlaryna görä tefsiri towjihu şu bir mesalleri getirip orta oklapdyr müteessifan. Allah bize towfik bersin. Erte akşamdan melek inşallah Hudaý towfik berse men indi şol Türkmenistanda bedgatlary näme näme ýeke ýeke Hanefi mezhebe görä inşallah men başardym şo açyklap aýtyp berdim. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.